Essalawmaleýkim mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, aýratynam meň YouTube kanalyň mähriban diňleýjileri. Men siziň hemmäňizi hoş gördüm. Tüweleme geçilen gepleşigimde birnäçäňiz hawa hiç bir gepleşigimem gözden salaňyzok. Her bir gepleşigimde gowy arzuwlar edýäňiz, ýazýaňyz aşagyndan. Hawa bir toparyňyzam haýyş etdiňiz, ýazdyňyz. Elbetde hemmäňizem men tanamok. Biriňizi ýaryňyzy tanýan dogrusy. Hawa, kiçi Mälik bilen ýazaý, Mälik Gubaýew bilen ýazaý, Mälik halypa bilen ýazaý, ýazaý diýdim. Elbetde näme, siziň haýyşlaryňyzy ýörite nazarda tutdum. Tejen etrabynyň Tejen şäherinde Han Lezzet kafeinde ussat halypamyz, halypa bagşymyz Mälik Gubaýew bilen. Halypa jan, gowumy ýagdaýlar? Ýagşymy taplar? Allaha şükür. Janyň sagmy? Gowy. Tüweleme. Nädýäň? Arada bir ýubileýiňem boldy öýdýän. Hawa, Hudaýa şükür. Tüweleme, o Tejen sungat işgärleri gaty gowy edip geçiripdirler, gatnaşyp. Hawa. Halypa jan, ömrüň uzak bolsun. Sözümiň başynda men size näme dileýän? Köp sag bolsun aýdýan. Sözümi ýykmadyňyz, ugradan çakylygymy hawa, kabul etdiňiz. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Hawa, men näme diýeýin size? Türkmen sungatynda gaty uly iş eden ussat siz. Birnäçe şägirtleňiz bar. Siziň aýdymlaryňyz bilen birnäçe şägirtleňiz özleri halypa bolup gitdiler tüweleme. Hawa, belli bir döwlet sylaglaryna eýe boldular. Hormatly Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň şa serpaýyna mynasyp boldular halypajan. Janyňyz sag bolsun. Halypa, mümkin bolsa bir gepleşigimiziň başynda bir özüňiz barada gysgajyk bir belläp geçseňiz, maşgalaňyz barada, haýsy ýylda, haýsy senede doguldyňyz halypa? O ullakan köp durmak gerek däl, gysgajyk belläp geçäýiň halypajan. Bolýar goňşy. 1963-nji ýylda doguldym. Segseninji ýylda onunjy klasy gutardym. A şondan bärem Allajan il-günüň içinde. Hawa, toýlarda, baýramlarda aýdym aýdyp. Gaty gowy. Indi öz maşgalaňyz barada, indi öz çagalaryňyz, gelnejem bilen bir kiçijek guran bir döwletiňiz, maşgalaňyz barada. Allajana şükür, bar. Ýan ýoldaşym Täjigözel. Iki gyzym bar. Ikisinem durmuşa çykardym. Agtyjaklarym bar. Näçe agtyk bar? Üç agtyk bar. Hä, tüweleme. Janlar sag bolsun, Allajan ömürler uzak bolsun. Sag boluň, bile bolduk. Indi halypa, siz sungata nähili aralaşdyňyz? Ýa bir size biri bir itergi berdimi? Nämäň esasyna esaslanyp aýdyma başladyňyz? Sungata Atam pahyr dutar çalypdyr. Sazandamy? Hawa. Şeýlemi? Sazanda. 62-nji ýylda aýrylýar. Aha. Men 63-de bolýan. Ha. Ana şeýdibem sungaty bilşim-ä şoň ýaly. Diýmek ataňyzy görmänsiňiz? Ýok, görmedim. Düşündim. Onnoň siz aýdymy näme üçin aýtdyňyz? Meň atam pahyram sazandady, menem şolar ýaly bolaýyn diýdiňizmi ýa Ýüregiňizden bir zat islediňizmi, joşduňyzmy? Nämäň esasynda? Siz, mysal üçin, siz azajyk ters düşünmäň halypa, Kiçi Mälik, Kiçi Mälik diýip halk içinde şolar ýaly aýtgylar bilen tanalýaňyz halypa jan. Näçe ýyllar bäri sungatyň içinde. Indi size aýdymy näme üçin aýtdyň? Näme üçin aýtýaň, näme esas boldy? Belki siz başga-da kärde işläp bilerdiňiz. Men sizi daşyňyzdan bir hili mollum adamlar, mysal üçin, sungat barada däl-de, mekdep mollumlary bar-a, şon ýalyrak bir akylly, agras adam höküminde göresim gelýär sizi. Düşünýän. Edil bir aýdaryn, şu ýola giderin diýen bir neme ýokdy we elbetde bir kalbyma salandyr-da. Şu ýol, şu ýol, şu kiçiligimden şu ýola. 1974-nji ýylda o wagtlar oblastdy. Şu dördünji klasda okaýardym. Hor diýilýärdi, köpçülik bolup aýdylýar. Hawa, hor topary. Hawa, ýekelikde Welaýat boýunça birinji ýer berdiler. Ahal welaýaty. Hawa. 74-nji ýylda. Aý çeper göçenlere gatnaşdym. Ana şeýdip elbetde kalbyma salandyr da. Şu ýol bilen ýöräýin, şu ýol bilen ýöräýin. Beh. Kakam pahyr kän emetdi aýtdyrmajak bolup. Şeýlemi? Hawa. Sungatçyka ugrukdyrmajak bolup. Hawa. Aý ol bilmezmi elbetde özleri gowy bilýändir-dä. Ýöne ejem pahyr güýçlüräk bolansoň. Şo ýola goýberen bolaýmaly. Mamaşyň azjyk sözi ýerlikliräk. Hawa, hawa. Halypa men janyň sag bolsun. Indi sag boluň minnetdar. Indi halypa siz aýdyma näçinji ýylda başladyňyz? Ondan soňam siziň şo başlamagyňyz azjyk urukdyran halypalaryň hem azjyk zähmedi bar mümkin. Uly zähmedi bar. Uly zähmedi bar. Gowşut Esenow diýip bir aýdym mugallym boldy. Mekdepdemi? Ýok, mekdepde. Aha. Şol şu ýollara Çary Kerräýew diýip bir mugallymym boldy. Çary galpak kerrelerden-ä däldir-dä? Şolardan. Şeýle gerek? Hawa. Aha. Şo mugallym maňa gaty kän zatlar öwretdi. Ondan Nämeden öwretýärdi? Aýratyn bir saz guraldan öwretýärdi ýa bir diňe sesiňizi? Bir akkordeon bardy. Aha. Şo akkordeonyň ýanyndan aýtdyryp. Şeýdip öwretdiler. Wah. Ondan gulluga gitdim, gullukdan geldim. Näçinji? 82-de gitdim. Hä, 84-de gelendir. 84-de geldim. Onuň ýanymda sazanda oglanlaryň biri bilen bir bile gulluk etmek miýesser etdi. Kime sazanda? Geldimyrat Orazgeldiýew. Hä, şu wagt ýanyňyzdaky gidýän. Hä, Geldi aga bolýar-da. Hawa, hawa. Hä, gullukdaşyňmy? Hawa. Gullukdanam tanaňzok. Ýok, tanýan ondan öň. Öňem. Ýöne aý bile düşmek miýesser etdi. Geldik şondan bäri ynha Allajan ep-esli ýyllar boldy. Nememi, sizden öň başga aýdymçyň ýanyna çalýardyňyz? Hawa, Mälik Garryýew diýip, indi Uly Mälik Uly Mälik. Hawa. Şoň ýanynda sazandadym. Halypa, mümkin bolsa, şu Uly Mälik barada-da bir belläp geçäýseňiz, bir mümkin bolsa şu halypaň döredijiligini az wagtdan bolsa bir ýykgyn edeli halypa. Uly Mälik kim? Men tanamok, ýöne eşitýän. Uly Mälik, Kiçi Mälik-ä siz, Uly Mälik ol. Hawa. Uly Mälik bir gitara çalyp aýdardy. Aý bir owadan ýoly bardy, öz aýdymlary bardy. Gowy aýdymlary bar. Şeýlemi? Hawa. Il-gün halady näme? Şeýdip. Uly Mäligiň aýdan aýdymlaryndan toýda ýerine ýetirýäniňiz barmy halypa? Aý bir küştandy bar hawa. Şeýlemi? Hawa. Düşündim. Uly Mälik özi haýsy obada, niräň oglany bolan? Näçinji ýyllar senesini zat bilýäňmi? Sizden känräk ulumy? Ne? Ýyly 59-njy ýyl. Ýöne edil şäherde ýaşaýanyny bilýän. Tejen etraby. Hawa. Ha. Düşündim. Boldy halypa. Indi halypa jan. Ýa. Siz özüňizi haçan bir toýa gidip ýören taply aýdymçy diýip haçan ynanyp başladyňyz özüňize? Menden toýa gidip bilýän. Aý men hiç haçan ynanmadym. Ynanma nätjek? Ynanma nätjek toý sowýaňyz? Bir hili aýdýanam welin näme diýip düşündirsemka. Özüme kän bolup. Aý şu taýda aýtdym-ow men ýa eýle beýle diýip nemeden ýa. Utanýardyňyzmy? Aý ýok edil bir utanmagam däldi edil bir aýdýanow diýibilemokdym-da. Ýöne diňlemäni gowy görýän. Düşündim halypa, oňa men düşündim. O seň pes pälliňi men bilýän. Ýöne siz özüňiz Kiçi Mälik halk diýendir-ä mysal indi Kiçi Mälik. Hawa, hawa. Uly Mälik, Kiçi Mälik. Hawa. Şo adama lýuboý bir ady dakmak üçin şoňa dastoýn adamlara diýilýär-de, şoňa mynasyp adamlara dakylýar. Ine Kiçi Mälik, ine Kiçi Mälik bagşy. Hawa. Men toýa tutjak seni. Men toýumda aýdyp ber agam. Hawa. Dogrumy? Hawa. Näçinji ýyllar boldy şol? 79-njy ýylda boldy. Gulluga gitmänkäňiz? Hawa, dokuzynjy klasda. Ha. Aý, şu gulluga gidýän oglanlar bardy, şolar çagyryp ugrady. A şeýdip ulalyberdi onda. Goşgy bolanda. Hawa. O wagt haýsy halypalaryň aýdym ýerine ýetirýär? Indi indi näme bir ýaňy başlaýaňda edil bir täze bir aýdymlar kän bir döretýän dälsiňiz-de, sebäbi oňa bir ýetmegi bir kämillik gerek-dä halypa, dogry dälmi? Esasy halypam Taňňy Gurbangulyýewdi. Taňňy bagşy. Hawa. Aha. Allanur Kerimow diýip bir bagşy bardy. Ony kän diňledim. Allanur Kerimow. Men tanamok. Öwegeldi Tekäýewi diňledim. Ana halypalar Bally Hajyýew bardy. Ana şolar. Ilkinji öz başyňyza öz adyňyzdan haýsy aýdym döretdiňiz? Mälik Gubaýewiň aýdymy diýdiren aýdym mysal üçin ilkinji. 1986-njy ýylda bir ýazgy etdik. Şanazar Saparow diýip bir sazandam boldy. Barmy şu wagt? Ýok bu wagt. Düşündim. Şolar bilen näme Geldimyrat jan bile işledik. Gurban Jemalym diýip bir aýdym aýtdym. Biwepa diýip bir aýdym aýtdym. Biwepa ýetmän, Gurban Jemalym. Hawa. Gurban Jemalym. Öz aýdymyňmy şu? Hawa. Sözleri kimiň halypa? Sözleri Anna diýip bir Gyzylaýhandan bir oglanlaň biri bardy. O wagtlar näme telefon ýene ýok. Gabatdaşlaryň Çärjewde institutda okaýan oglan şol şol konwert hat bilen öýe geldi. Şuny aýdym edip çykarsaňyz. Aý bunam näme? Şony Şana kaka görkezdim şeýdibem işläp. Gowy sözleri gowy ýaradylar. Halypa, şu sözümiz bir güýji gaçmaka şu Gurbanjemal diýen aýdymy ine Geldi kaka-da, Geldi aga-da ýanyňyzda sazandaňyz bir janly sesde ýerine ýetirip berse nähili görýäň halypa? Baş üstüne. Baş üstüne. Bir ýan gözledim. Gitgini boýundym, bir ýan gözledim. Gözledim tapmadym gurban jemalym. Ýürekden giden ýolumy yzladym. Yzladym tapmadym gurban jemalym. Ýürekden giden ýolumy yzladym. Wah, yzladym tapmadym gurban jemalym. Gördüňmi, diňdiňmi, oýundan çyndan Mümkin turbap gaty gören menden. Bir işiň jogabyny sorasam senden. Dilden bilmedim gurban jemalym. Bir işiň jogabyny sorasam senden. Dilden bilmedim gurban jemalym. Anna diýere köpdi kyrpan aly başda Senden ejir geldim bu bolan işde Ökünürsüň läläm ilde ýa bişde. Wagtyňy bilmedim gurban jemalym. Ökünersiňe läläm irde ýa giçde. Wagtyňy bilmedim gurban jemalym. Yzladym tapmadym gurban jemalym. Ah çekip agladym gurban jemalym. Jamalym. Diýmek, Gurbanjemalym şeýdip ilkinji bolup özüňizi ýerine ýetirdiňiz. Hawa. Bah, halypa, janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Sazyny bir belli bir adam hiňlendimi ýa bir özüňiz bilerek oglanlar bilen işlediň nädire? Oglanlar bilen näme, şo halypalar bilen. Şo Şanazar Saparow bar, Geldimyrat Orazgeldiýew şular bilen. Esasam näme şu Geldimyrat Orazgeldiýewiň bir Çary Orazgeldiýew diýip bir inisi bardy. Aha. Ana şular bilen işläp. Gaty dogry. Indi halypa siz tüweleme bir 50 ýyldan gowrak diýer, ýalňyşamzok-da, 50 ýyldan gowrak sungatyň içinde-de. Hawa, bolandyr. Ýaňky siziň öz aýdyşyňda. Siz öz aýdýan sözleriňize esaslanyp aýdýan menem. Siziň neberäňizden sizden soň garyndaşlaryňyzdan ýa öz neberäňizden aýdym aýdýanlar barmy? Edil bir ýegenim bar şu wagt. Kim ol? Ezizow. Parahatmy? Ýa. Ýegeniň ol? Ýegenim. Hä, ejesi bile siz rodnoý doganmy? Hawa. Şeýlemi? Ýok, ejesi jigim. Hä. Beh. Halypa, onda şu gepleşigiň bir düzgüni bar-da, bir mümkin bolsa, bir dört-bäş sany adama jaň edýär. Edil Parahat diýen sanawymda ýokdy. Jaň etjek adamlar. Ýöne men şoňa jaň edeýin, alsa, häzir muny bileli ony. O taýda bar-a halypa, jaň edýän adamlar size bir özlerine bir gerek soraglary ýüzlenip bilýärler. Jogaby biz sizden alýas halypa. Bolýar. Parahat Ezizow Türkmen döwlet medeni institutynyň bagtyýar talyby özem zehinli aýdymçy mähribanlar. Alýo. Parahat gowmy ýagdaýlar ýagşymy taplar? Hawa Hudaýa şükür gowy. Hawa ýagşy ýagşy. Tanansyňa Guwanç men. Hawa, salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Parahat bir gürleşmäne wagtyňyz barmy? Hawa, hawa, aýdyber agam. Men geçilen ýoluň täze sanyny ussat halypamyz Mälik halypa bilen ýazyp otyryn. Tejen etrabynyň Tejen şäherinde Han Lezzet kafeinde. Tüweleme. Gaty gowy agam edýän işleriňi görýändigin agam. Alladan üstün Allajan janyň sag bolsun. Hawa, sag bol Parahatjan. A siz daýy ýegen ekeniňiz-ä? Hawa, hawa, gün ejem jigsi şu Mälik daýym-da gün. Hä, indi siz Mälik daýyňyza şu wagta çenli sorag berip gördüňizmi? Aý, ýok, sorag berip göremok hiç. Ýok, indi sorag berip, käbir adamlar başgaçarak düşünýärler, halypa how, näme sorag bereýin diýýär. Aslynda bar-a, näme sorag bereýin diýmek gerek däl, her bir adama şägirdem halypadan bir öwrenesi gelýän zadyny sorap bilýär-dä, dogry dälmi Mälik halypa? Hakdyr. Sorap bilýär-dä. Indi siz öz halypaňyzdan hem daýyňyzdan bir bilesiňiz gelýän bir soraglar bardyr, mümkin bolsa halypamyň ýanynda, daýymyň ýanynda ýüzbe-ýüz-ä beribilemok, ýaýdanýan, hawa diýip sorag berilmänem galýar-da käbir gerek soraglar. Ýüzbe-ýüz görşeňzok, ýöne telefon arkaly gürleşip bilýäňiz. Ine men halypa geçirýän, bir mümkin bolsa sizi gyzyklandyrýan sorag berseňiz, biz jogaby Mälik halypadan, ýagny siziň daýyňyzdan alýas. Halypa, baş üstüne ine Parahat Ezizow. Ýeňiň gowy ýagdaý. Salowmaleýkim gowmy daýyjan. Hawa şükür. Hawa Allaha şükür. Gowmy ýagdaý? Hawa Allaha şükür. Okuwlar gowmy? Hawa hawa Taýlan dagam gowmy? Hawa Hudaýa şükür gowy saglyk. Aý bolýa tüweleme ýazgyda otyrsyňyzmy? Hawa. Bolýa janyň sag bolsun daýyjan. Bile bolsun. Myrat bagşynyň sözlerine bar-a şol aýdymy aýdasym gelýär bolsa soraýynda men bar-a. Näme nähili aýdym? Haýsy aýdym? Gül bolup. Men-ä bu gün teşne galdym, suwsuz ýatan Çöl bolup. Hawa. Unutdylar söýgimizi, gitdiň ýada ýan bolup. Hawa. Şol aýdymy. Aýdasym gelýär welin bar-a şony aýtsam bolarmy daýy? Şol aýdym gowy bolsunlaý. Hökman bolar ýegen. Sag bol janyň sag bolsun. Bar. Bar. Bar ýaňja. Parahat. Haw. Hawa ömrüň uzak bolsun. Bu gepleşigiň üsti bilen aýtyn tüweleme daýyňdan bir gowy saňa gerek soraglardan gowy jogap aldyň öýdýän a. Hawa waý daýym bar-a hem Kakamyňam halypasy hem meň öz halypam Oraz kakam bardy olaňam hemmämiziň halypamyz aýdaýyn. Hä tüweleme janyň sag bolsun. Sag bol. Aslynda bar aş daýymyň ýolundan aýdym aýdýar dagy. Boldy ine ýaňky aýdyma bar haýyş eden aýdymlara halypa rugsat berdi. Tikki muskandyň bar tirkişde. Jaň edýän häzirden işläp başlap başlaber. Nesip bolsa agam hökman ýakyn günlerde bir enşalla bir çykyşy Şu taýda bir guwançlan bolup. Janyň sag bolsun Parahat ömrüň uzak bolsun. Sag bol agam sag bol sag zaman işle edýän işleriňe Alla ýalkasyn agam. Amin. Sag bol. Şu taýda bir esasy aýtmaly zadym bar. Girman aga meň jan ýaly daýym guwançjan. Kim? Girman aga. Girman bagşymy? Hawa. Aý nätdiňaý? Hawa. Siziň ejeňiz bilen doganmy Girman Aý dogan, dogan, dogan diýmeseňem daýym-da, ejemiň jigileri-de, doganlary-da. Dogan oglanlar. Hawa. Hä. Hawa. Beh. Paşagulla hem bardy. Mhm. Halypa şolar barada arkaýyn belläp geçip bilýäň, sebäbi bu gepleşik size degişli, siziň geçen ýoluňyz. Men şu gepleşikde diňe alyp baryjy men. Atam pahyr şoň bilen bir toýlarda, üýşmeklerde bolupdyr kän. Girman aga bilen. Elbetde şolardan geçen bolmagy mümkin näme? Edil şu ýola. Bagşylyk ýola. Şolardan geçdimka diýip durun men. Beh. Ýa. Gaty dogry. Onda halypa rugsat bolsa indiki myhmana jaň etsak bolarmy halypa? Bolar. Ýene bir zat halypa jan. Onça plana-da bir sorag berseň-ä, şoň pikirini bilesim gelýär diýlen aýdymçylar ýa sungat işgärler hökman hemme sungat işgäri bolmaly diýlen adam ýok. Käbir adamlar diňleýjileňem bolup bilýär. Barmy siziň bir Indi men. Şeýlemi? Näme diýýän? Ony men özüm jaň edibereýin. Hawa. Dogry dämi halypa? Hawa. Ony ömrüň uzak bolsun. Indi şu taýda şeýle bir Arslan aga diýip bar bir agamyz bar. Şeýle bir aýdym-saza, sungata hormat goýýan oglan. Aslymam doglan ýeri Tejenden ekeni. Menem öňräk bildim. Arslany umuman halypalary diňläp bilýän. Arslan aga salowmaleýkim. Waleýkim salam, gowymy ýagdaýlaryňyz? Hawa, agamjan gowumy ýagdaýlar? Men Guwanç Allanazarow, Arslan aga. Guwanç jan seni tanamanlygymyz. Janyň sag bolsun agam, ömrüň uzak bolsun. Sen meşhur adam sen çok kötü adamsyn. Hawa, sen gelnejemiň adamsyda senem ha. Hawa, Hudaýa şükür. Gowumy Guwanç jan? Hawa, men köpüň adamsy, senem gelnejemiň adamsy. Dogry dämi? Degişýän-dä. Hajy aga, gowumy ýagdaýlaň? Janyň sag. Hawa. Hajy aga, edi bir iki minut wagtyňyz barmy bir gürleşmäne? Bar, bar, gürleşsek. Men bir YouTube kanalymda bir Geçilen ýol atly bir gepleşigi yzygiderli ýazgy edýän elmydama. Şu adam Tejen etrabymyzyň Tejen şäherinde Han lezzeti kafeýinde ussat halypamyz hawa Mälik halypa hawa Mälik Gubaýew bilen hawa Mälik näme diýdiň? Mälikberdi Gubaýewmi? Mälikberdi Gubaýew tanaýaňmy ony? Eý ony tanaýan. Ha, ha Mälik kaka-da köpüň adamsy ha. Düşündim. Indi Arslan aga, Hajy aga bir mümkin bolsa halypa bir bir sorag bilen ýüzlenseňiz, sizi gyzyklandyrýan soraglar. Belki käbir aýdan aýdymlarynyň üstünde, döredijiliginiň üstünde durup geçersiňiz. Belki şu halypany bir nesip bolsa bir gabatlaşsam şu soragy bersen diýlen soraglaryň bardyr. Ine men telefony geçirýän Mälik kaka baş bilen. Salowmaleýkumlar. Hudaýa şükür gowumy hemme? Allaha şükür. Gowumy? Men saňa indi bir soragym bardy. Gurban Jemal aýdymy kim döretdi? Gurban Jemal diýen aýdymy bir Anna diýip Çärjewde institutda okap ýören oglan bardy. Şul bir hat bilen maňa Geldi-de, haty geldi-de, hat konwerde hat ýazypdyr. Ha, goşgy bar içinde. Hawa, içinde-de goşgy bar. Şuny aýdym, şuny aýdym edip çykaraýsaňyz diýip ugradypdyr, şeýdibem ana şonluk bilen çyk. Sizi birinji aýdan siz bolýaňyz, şeýlemi Emral? Hawa. Sen her kim her kiçi märiň aýdym diýýärde şu wagta sen soraýaň. Hawa, hawa. Märiň aýdym diýýär, her kim şeý diýýär. Hawa. Dogry, dogry, tüweleme. Agam men aýdymyňa tüweleme hikmet etsin, Hudaýyň özi bolsun ýaly bol ömrüň uzak bolsun. Saglyk başyň dik bolsun Meri agam. Bile bolsun agamjan. Degmanlar közüni görme. Bile bolsun agam. Sag boluň. Tüweleme agam sesiňi eşidip begendim. Saglygyň bolsun. Sag boluň agam. Janyňyz sag bolsun. Sen näme bu şähere giden gowy seni bu goňşan bilýän nirde bolýanyny. Işalla sag. Işalla. Bale. Işalla. Arslan aga janyň sag bolsun Taňry Sag bol döwletiň artsyn tüweleme. Indi gowy zat görýän agam Guran Jemal diýen aýdymy meşhur eden Mälik aga-da. Hawa. Sag bolsun ömri uzak bolsun goja seň saglygyň bolsun gowy zat sebäp bolduň. Sag bol agam ýüregiň giňedimi? Nätse bolmaz seň sesiň etme ullakan bagtda. Alla bizi şo wagtdan mahrum etmesin. Sag bol hajy aga taňry ýalkasyn. Gelnejem daga jigilerime salam aýt hemmesine agtyklara. Aleýkim essalam bar bolsa sagat görüşeli. Bar hajy aga taňry ýalkasyn. Sag bol ömrüň uzak bolsun. Arslan diýlen oglan sizden düş oglan. Et sizden äkiçiräk. Ýöne şeýle bir sungata hormat goýýan oglan. Şeýle bir sungaty söýüp bilýän adam. Özem bir gowy tarapy Arslan agaň bir ýene bir gowy tarapy bar, şuny belläp geçesim gelýär. Diňleýän adamsynyň arhiwi ýaltanman welaýatlardan welaýatlara gidip ýaltanman özi ýa ulagy bilen ýa ýola çykyp gidip şony alyp gaýdyp jemläp bilýär. Tüweleme. Ýogsam şoňa bir şony ýygnany üçin belki üýtgeşik bir esasam ýokdur. Ýok. Ýöne şony diňläp ýygnap bilýär şol adam. Bir bir düşünjäm ol öz nemäm ol. Bir ýyl aýdýandan diňleýji meň üçin-ä güýçli bolýamka diýip durun-da diňleýji. Edil şu aýdýandan. Şeýlemi? Şoň ýaly düşünýän men-ä. Diňleýji güýçlümika diýip durun. Güýçlem bolýaram-da. Bagşy sazandasyz meşhur bolup bilermi? Aý ýok. Sazanda bolmasa bolmaz. O sazanda ganatyň-da. Hä. Indi öňler, öňler ir döwürräk bir ýanamada aýdylýan ekeni. Hawa. Dogry halypa? Hawa, hawa. Siz döwürde edil şolar ýaly döredijilikler, sungatlar. Hawa, hawa, hawa. Şo dilli tüýdüň ýanyndan. Ýanamada. Hawa, hawa. A siziň döredijiligiňizde ýanamada aýdan aýdymlaryňyz barmy? Aý ýok, edil mende ýok. Ýöne şu obamyzdan Naždan obasy diýýär ýa, Parra aga diýip bir tüýdük çalardy bir wagt. Gijje. Naždan obadan? Hawa. Bazaraman. Hawa, Bazaramandan. Bazaraman. Aha. Ana şo pahyryň ýanyndan aýdýardylar. Nepes aga diýip ýanam aýdýardy bir ýaşuly. Ir döwür. Indi halypa şeýle sorag, häzir ýene bir sany jaň açjak myhmandan bar. Sorag bar, gaty ýadadamok gerek. Halypadan çaýjak aýtsana. Içýän, içýän. Hiç ýere alada etmäň halypa. Käbir soraglara jogap beresiň gelmese, bermänem bilýänsiň şony. Gaty arkaýyn. Şuňa jogap bermäýin-aý diýip bilýänsiň halypajan. Hawa. Esasy meň bar maksadym, halypaň aýdasy gelýän zadyny, meň gepleşigime gatnaşýan myhmanyň aýdasy gelýän zadyny tomaşaçylara ýetirmek, aýdasy gelmeýän zadynam tomaşaçylara ýetirmän bu gapdalyma geçirmek. Dogry dälmi halypa? Indi 20-30 ýyldan men Kiçi Mälik halypany diňlejek. Mälik Gubaýewi. Men haýsy aýdymçydan siziň aýdymyňyzy diňläp lezzet alyp bilerin? Siziň şägirtleriňizden. Dörtguly Hezretowden. Äý şu wagtky ýaşlardanam näme? Şu ýegenimden soraýmasam. Şeýlemi Parahatdan? Hawa. Parahatdan diňläp bilermi? Diňläp biler. Ýöne Parahadyň stili siziň stiliňiz däl ol. Ýok, edil meň stilim bolmasa. Ýöne aýdymlaryňy aýdýar. Hawa, aýdymlarymy aýdýar. Başga adyny belläp geçjek şägirtleriňiz ýokka? Indi başga näme diýeýin şägirt? Ýok, siziň pikiriňiz halypa jan, öz men pylanyny aýt ýa pylanyny aýtma diýip bilemok. Ýöne Söýünjan bar, ana Dörtguljan bar. Söýün Hojaberdi. Edil bir ýol neme bolmasa-da şägirt oglanlar bar. Hä, Söýün halypa-da aýdýarmy aýdymlaryňyzy? Hawa. Dörtgul bolanda Dörtgul Hezretowmy? Ýok, Hezretow. Hä, Dörtgul Hezretow. Ýok. Hä. Düşündim. Umuman, şolaň aýdýan aýdymlaryndan siz göwnüň hoş bolup diňläp bilýäňiz. Hawa, hawa. Mysal üçin, siziň aýdan aýdymlaryňyzy olar gaýtadan ýerine ýetirse, gaty görmän, öýkelemän diňläp bilýäňiz. Dogry gerek halypa? Hawa. A olaryň indi olaryň tüweleme özleri bir halypalyk derejä ýetdiler-dä. Tüweleme. Tüweleme. Siziň bir yz ýanyňyz bir üýtgeşik bir araňyzda bir näme türkmende bir gowy söz bar, bir taýak atym diýer-ä. Hawa, hawa. Hawa. Indi olardan soňky ýaşlar, indi şu döwrümiziň ýaşlary. E şu döwrüň ýaşlaryndan nämeden ýa Döwlet Nurmuhammedow bar. Hä. Onuň şu ýegenim bar, başga. Parahat Ezizow, Döwlet Nurmuhammedow. Hawa. Onsoň? Şatlyk jan bar. Şatlyk Gurannazar aýdymlaryňyzy aýdýarmy? Aýdýar. Şeýlemi? Hawa. Ha. Araky şu Gurbanlykda ýazan ýazgymyz bar, ulgamda bar gepleşikde. Hawa. Siziň bir iki sany aýdymyňyzy aýtdy öýdýän şo taýda. Aýdýar Şatlyk jan aýdýar. Ha, sizden soradym ýa arkaýyn özi aýdýar. Ýa soraýar sag bol. Şeýlemi? Hawa. Umuman Şatlykdan hem diňläp bilýäňiz. Hawa. Halypa men şu soragy näme üçin berýänimi aýdaýynmy? Siziň diňleýjileriňiz, siziň diňleýjileriňiz sizem tüweleme günde toý baýramlarda çakylyklarda halk gowy görýär, halk çagyrýar sizi. Sag boluň. Ine men sizi toýa tutasym gelýär. Men oglumy öýerjegine bahym. Uluja oglumy öýerjek, toýa tutasym gelýär. Siziň bu käbir aýdymlaryňyzy, mysal üçin, bäş-on sany aýdymlaryňyzy gowy görýän, diňläsim gelýär. Sizem şo sähetde boş däl. Dogry gerek? Aý men onda haýsy aýdymçydan siziň aýdymyňyzy diňläp ylhamlanmaly diýjek bolýan. Şo maksat bilen berýän soragy. Düşündim. Sözümi diňle bu gara gül humaýym. Sözümi diňle bu gara gül humaýym. Aýdaýyn men arzymy diňle sen bossanym. Abdylla idim aýdamsaň bolmaz meniň karar Ne beýle ýakdyň meni ýakmasana bossanym Abdylla idim aýdamsaň bolmaz meniň karar Ne beýle ýakdyň meni mähriban bossanym. Tejip etdegim wepaly bolmaly Düşünsene jan läläm obada gelmediň Aýdaýsana ýediň kime bagtly bol Ne beýle ýakdyň meni ýakmasana dostalym Aýdaýsana ýediň kime bagtly bol Ne beýle ýakdyň meni mähriban dostalym. Söýen Söýen gyzyň düşüne Ilkä golun atladar. Ilki bagtym aldyrdyň Ol ýaryny özgäge Ne beýle ýakdyň Ýakmasana bossanym. Ilki bagtym aldyrdyň Ol ýaryny özgäge Ne beýle ýakdyň Mähriban dostlar Elimdäki dutar Zaralmaýar dostlar Halypa jan, ömrüň uzak bolsun, owadan aýdym, Bossanym. Şu meň telefonyma şeýle bir sms oklapdyr, ýene bir meşhur aýdymçylaryň biri Serdar Geldiýew. Bileje okan gyzlarym diýýär. Halypa bilen gepleşik ýazsaň, şol aýdymam haýyş edäý diýýär. Şol aýdym barada azajyk bir gysgaça durup geçäýeli halypa. Nähiliräk döredi, nämäň esasynda döredi? Şul aýdym bir Myrat Bagşyýew diýip bir halypam bardy. Ussat. Ussadymyz bardy. Hawa. Sözleri şuňky, Myrat janyňky. Ondan inim diýdi şul aýdymy bir ýerine ýetirjem gerek. Hawa, hawa. Bir goşgyň bolany bilenem. Dogry ýerine ýetirmeli-dä. Şuny bir hili saňa bersem, sen şuny gowy ýerine ýetiräýjek ýaly bolup dur diýipdir. Munam bardym Şany halypaň ýanyna, Geldimyrat dagy bar. Aý şular bilen hemme ýöne saz zat taýyn hemme zady. Diňe ýöne ýerine taýyn edip duran. Taýyn edilgi. Taýyn ol. Diňe muny ýerine ýetirmek gerek. Aha. Näçinji ýyllarda halypa? 86-njy ýyldy. Hä, men bir ýaşymda wagtym döräpdir da ol aýdym. 86-njy ýyl döretdi. Ondan şul aýdym bir hili oň ýaly neme çykaraýtmadym ony. Ýöne şeýle bir gowy aýdymlaryň biri bolup çykdy-da. Onda näme halypa? Aýdym diňläýeli. Borda. Mähriban dostlar, mähriban tomaşaçylar, näme elbetde bileje okan gyzlarym ýalňyşmasam biziň ussat aýdymçymyz Nurmuhammet Meredow hem aýtdy öýdýän. Hawa, hawa. Sizden soň. Hawa. Hawa. Elbetde näme halypaň döredijiligine degişli aýdym diňläliň mähribanlar. Aşagyna öz pikiriňizi ýazyberiň. Halypajan baş üstüne. Sag boluň. Kalbymyň mukam çaňy Mekdepde okan gyzlarym Kalbymyň mukam çaňy Bileje okan gyzlarym. Ýaş bilip geçer gider, Kepder kimin uçar gider. Ýaş bilip geçer gider, Kepder kimin uçar gider. Bizden alyp açar gider, Bileje okan gyzlary. Bizden alyp açar gider, Mekdepde okan gyzlary. katyň Göz öňümde suratyň Okadyp ýalan hatyň Göz öňümde suratyň Haýran edýär syratyň Bileje okan gyzlarymy Haýran edýär syratyň Mekdepde okan gyzlarymy. Sag bol halypa. Döneýin. Sag bol. Myrat diýen saýrady, Saralmasyn gyzyl gülüm. Myrat diýen saýrady, Saralmasyn gyzyl gülüm. Ýatladyň bag dilimini, Bileje otan gyzlarymy. Ýatladyň bag dilimini, Mekdepde okan gyzlarymy. Ýatladyň bag dilimini, Bileje okan gyzlarymy. Bul aýdym birnäçe durmuşa çykýan gyzlar, öýlenýän oglanlaň toýlarynda operator ýigitlerimiz gaýtadan gaýtadan goýup klasdaşlarymyz oturýan saçagyň başynda kän goýuldy. Elbetde elmydama Nurmuhammet Meredowyň aýtmagynda goýulýardy. Ýöne Şu taýda dogry zady belläp geçmeli halypa. Meşhur aýdymçymyz Nurmuhammet Meredow hem gowy ýerine ýetirdi. Hawa, hawa. Siziň pikiriňiz nähili şoňa? Ýok, ussat. Nurjan ussat oglan. Ondan başga-da bir bir topar aýdymlaryňyzy ýerine ýetirdi. Hawa, hawa. Nurçyna ýatsyn Nurjan. Nurjan diýen adam olam bir hawa halkyň bir söýen adamsy. Hawa, hawa. Halk gowy görýärdi. Hawa, hawa. Halk sizi gowy görşi ýaly. Sag boluň. Nurjanam hemen gowy görýärdi. Indi halypa, öz döredijiligiňize degişli soňky aýdym diýsem-ä gelşikli. Hiç wagt size soňky aýdym bolmaýar, nesip bolsa döredijiligiňiz ýene bolar. Ýöne şu taýda ýene bir şu taýda maňa bir hat üsti bilen sms arkaly ugradan bir dostlarymyzyň biri bar. Tejen sungat çeşmesi. Gurban. Hawa Gurban jan. Obadaş gyzam bir onjaga aýtdyraý zat diýip häli gelip gitdi ýöne özi bir açyk bar bir bir sany öýlenýän bar diýdim saçyny daramaly diýdimi. Hawa bir saçyny daransoň geler ol häzir welin. Indi Hawa obadaş gyz barada bir üstüne bir azajyk durup geçäýeli halypa mümkin bolsa. Obadaş gyz barada 1979-njy ýylda dokuzynjy klasda okaýardym. Taňňy Gurbangulyýew halypam aýtdy şuny. Şeýlemi? Hawa. Hä. Ol aýdym onuň başga men-ä bilemak weli aýdan bolmady şuny. Men-ä eşitmedim bilemak weli. Düşündim. Aha. Ýöne şu ýegenim aýdýarmy aýdanokmy onam bilemok. Ýöne şuny aýtmady hiç kim. Ha, düşündim, düşündim. Men sözleri ýadyňyzdamy kimiňkiligi? Bilýäňmi saz? Ýok, sözi çakym çak boldy şu Myrat Bagşyýew bolmagy mümkin. Muny Nurýagdy Çaklama. Nurýagdy halypa-da aýtdy muny. Şeýlemi? Ir aýtdy. Ýöne biz näme bir tansa barynýaýarsa şeýdip aýtdyk şuny. Olar Başgarak sazda aýtdy. Ýöne Nurýagdy halypa aýtdy şul aýdymy. Sebäbi Nurýagdy halypa bilen Myrat bagşam elmydama döredijilik Hawa, hawa, hawa. Şu wagt aýdan aýdymlarymyzyň 85 prosendi Myrat bagşynyň sözleri-dä. Esasy aýdan aýdymlarymyň 85 prosendi şoň sözleri. Onda obadaş gyz diňlärmi? Hawa. Ha bul aýdymy aýtsa size degişli adamdan käbir adamlar begenmegi mümkinmi? Elbetde begener. Kim? Aý kim diýsem ka. Diýmek gelnejem begener, dogry dälmi? Hökman begener. Ýeri onda mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, halypaň bir ajaýyp aýdymy bilen Hawa, Mälik Gubaýew, halypa bagşymyz, ussat. Geldi agamyň sazandary. Halypa, ömrüň uzak bolsun. Bile bolsun goňşy. Geçiräýeli. Ondan alyň tüweleme aýdymy tüweleme. Şu asyl nusgasyny ýoýman, mysal üçin 30-40 ýyl mundan öň şular ýaly ýerine ýetirdiňiz, şu adam şular ýaly ýerine ýetirdiňiz diýlen teswirlere men garaşýan. Ýok, sag bol goňşy. Siziň diňleýjileriňiz bar. Gaty kän özüm bilýän häzir. Öň şo diňlenen zatlardan azajyk ýoýulsa-da ol ýoýulýar-da. Hä, kabul edip bolanok. Ýok, kabul edip bolanok. Ol biziň diňlän nemämizden baryp üýtgäp gidäýýär-de. Indi Mälik halypa, sözüňi bölýän. Eger-de türkmen sungatynda iki sany adamy diňlemeli diýseler, kimi diňläp bilerdiňiz? Öwezgeldi Teke bilen Sahy agany diňlärdim. Iki sany ýaş şägirtleňňe bir diňledesim gelýän diýlen aýdymlaňyzy haýsy ýaş şägirtleňizi aýdymçylara diňledesiň gelerdi? Şu diňlese, şu diňlese ýaman ýerlikli bolar-aý şu. Men şu şu ikisiniň diňlese, şulaň dogry aýtjagyny bilýän-dä diýlen soraglar. Döwletjan diňlese. Döwlet Nurmuhammet. Aha. Maksatjan diňlese. Maksat Hojaberdi. Hawa. Hä. Şol ikisi diňlese göwnüň hoşal bolar. Hoşal bolar. Düşündim. Indi Mälik halypa, siz birnäçe ýyllar sungatda-da özüňiz, Hudaýa şükür, halk gowy görýär, sizsiz toýlaram geçenok. Sag boluň. Mälik halypa, siz, mysal üçin, ýurdumyz islendik künjegi, tapawudy ýok. Balkan welaýat bolsun, Mary welaýat bolsun, Ahal welaýat bolsun, Daşoguz welaýat bolsun, Lebap welaýat bolsun, tapawudy ýok. Siz iki sagatlap konsert bermeli. Hawa. Iki sagatlap. Indi sazanda soraga men aýdyp oturman, gürrüňsiz diýjegiňi bilýän, Geldi agamyz diýjegini bilýän, sebäbi Hawa, hawa. Mydama hem gullukdaş dostuňyz, doganyňyz diýsem ýalňyşamok, tüweleme şondan bäri didarlaşyp toý sowup gelýäňiz-dä. Indi ýanyňyza bir aýdymçy bilen iki sagatlap konsert sowmaly, özem janly sesde. Hawa. Hawa, Mälik halypa diýdiler, mysal üçin şo konsert gurnaýan gurnaýjylar. Hawa. Islendik, islendik aýdymçyň aýtýaň, şol aýdymça-da biz haýyş edýäs, seň bilen konsert bermeli. Diýseler, siz haýsy aýdymçyň adyny tutup bilerdiňiz? Siziň ýanyňyzda aýtjak aýdymçy. Aý, ýene ýaňkylar bolaýmasa? Bolup biler. Hawa. Bir adam aýdyp geçäý. Maksatjan bolsa. Maksat Döwletjan bolsa. E birini aýtmaly bolýar. Ikisem gowy. Aý şo Maksatjan bolsa. Ikisem dostumyz, ikisem sungat işgäri dostumyz, ussat oglanlar. E Maksat bolmasa Söýünjan bolsa-da bolýar. Hä, halypa. Hawa. Aýtmasa birini diýmeseň-ä bar-a, men ýaman kösenýän jogap. Aý Söýün bilen sogsam gowy bolaýmasa. Ene. Döneýin. Bolýar. Söýün bilen konsert sowduňyz. Hawa. Söýün ikiňiz, Söýün halypa bilen. Hawa, nesip bolsa şu gepleşigimizi geçilen ýoluň indiki sanlaryny Söýün halypa bilen hem ýazjak halypa. Şu käbir aýdan jogaplaryňyzy men Söýün halypa bilen ýazamda-da şak etmem mümkin halypa eger wagtyňyz bolsa. Inşallah. Boldy konsert sowduňyz. Hawa. Dyndyňyz. Hawa, ine Geldi agamyzam ýanyňyzda. Hawa. Üç bolup gaýtdyňyz. Hawa. Üçüňiz ulagda. Hawa. Hawa. Şu wagt göz öňüme gelýär gelýäniň. Hawa. Hawa. Elbetde pelsepe sorag halypa. Hawa, düşünýän bolsa. Hawa, üçüňizem gaýtdyňyz. Ýolda Ulagyňyz otkaz etdi. Durdy. Ha. Elbetde ol etrap bilen ol obalaryň arasynda az bir 20 kilometr e, wagt bar. Sözüň agzyň, sözüň agzyňda goňşam bir wagtlar bolýan zatlar konsert aýlanarlar. Men şoň üçin sorag berip otyryn. Hawa. Klublara konsert giderler. Şonda bolýan zatlar da. Düşündim. Indi halypajan, ulagyňyz otkaz etdi. Hawa. Ýa siz ýola çykyp gitmeli, hawa, bir ýoldan ýa bir e, taksa münüp gitmeli. Gije-de maşyn geçenok. Gije sagat 3. Hawa. Maşyn geçenok, käwagt geçýär. Ýeke tar motor gelýär. Hawa. Hawa, ýeke tar motor, çyrajy bilen ýeke tar motor gelýär, ol siz eliňizi galdyrdyňyz, durdy. Hawa. Siz Söýün Hojaberdi, Geldi agamyz. Hawa. Indi ol motorda bir adama ýer bar. Hawa. Hawa. Indi ýaňky motor sürüp gelýän ýaş oglan dostumyz size şeýle sorag berdi. Agam bir adama ýer bar. Hawa. Ýa özüň mün, ýa-da gapdaldaky eli blokly sazandagy mündür. Ýa bolmasa-da ho aňyrsyny öwrülip, öýkeläp gaty görüp duran dostuň mündür. Ýöne bir adam mündür, ha, başga ýerim ýok. Hawa, hawa, düşünýän. Şonda şo motoryň yzyna kim münüp gitmeli? Geldimyrady mündürdim. Näme üçin? Aý gaty görerde galdy. Söýün halypa-da bar-a. Ýok, oň bile bile galaýaryn goý. Söýün jan bilen. Gün dogsa, gün dogsa ertir ulag görse ne? Owa, ýatyp gaýdybereris-dä. Janyň sag bolsun. Geldi aga, Allajan ömür bilen ömürdeş bolup bersin, ömrüňiz bilen. Sag bol, Gulşa. Sag bolsun, görýäňmi? Pelsepe sorag. Bile bolsun. gözüň janym aldy, ak ýüzüň tabanym hurma. Jellat gözüň janym aldy, ak ýüzüň tabanym hurma. Ýar duşuşar wagtyň bol, galmasyn armanyň hurma. Ýar duşuşar wagtyň bol, galmasyn armanyň hurma. Gözel bolmaz seniň kimin, Gözel bolmaz seniň kimin, Arzuw eder asman zemin. Hakda menimi tap senimi, Men dertli dermanym hurma. Hakda meni tap senimi, Men dertli dermanym hurma. Seni ýaradan bir Alla, göwherli sen altyn tylla. Äý, seni ýaradan bir Alla, göwherli sen altyn tylla. Ömür baky bersin al, men garyba janym hurma, Ömür baky bersin al, men garyba janym hurma. Ýaşypdyr geçer bir gün. Şu ýaşdyra geçer bir gün. Duşman gelip keser bir gün. Elin satar ýalbarýan ezizim hurma. Elin satar ýalbarýan ezizim hurma. Hakda meni tap senemi, Men dertli dermanym hurma. Hakda meni tap senemi, Men dertli dermanym hurma. Men dertli dermanym hurma. Men dertli dermanym hurma. Sungatda göwne degilen ýer boldumy? Göwnüňe degip öýkeleden ýerleri boldumy diňleýjileň? Aý menä dogrymy aýtsam her altynjy günem öýkeledýärler ol neme boljak. Näme diýip öýkeledýärler? Aý näme köpçülikde. Aha. Baran ýeriňde käwagt o toýda gowy aýtdyň munda gowy aýdaňok. Ana şoň ýalyrak ýerler boldy. Onda-da gaty görjek bolsaň ol bolmaýar. E şu sungatyň içinde boljak bolsaň-a. Sahnadan kowlup gördüňmi? Aý ýok, Hudaýa şükür sahnadan-a kowlup. Halypajan men men sorag berýän, arkaýyn dogry zat jogap ber. Ýok. Edil Hudaýa şükür. Sahnadan ýanyňda sungat işgäri kowup gördüňmi? Çeper ýolbaşçym kowup gördi. Çeper ýolbaşçy bolýardy. Aha. Onda näme üçin? Aý, öň aýtjak boldum-da, öz nomerymda. Şoň üçin. Nirä atlanyp barýaň diýip. Ýok. Seň toýuňyz, toý aladaňyz bardyr, ilki aýdyp beräýin. Hawa. Şony aslynda öň aýtdyňmy ýa soň aýtdyňmy şony? Ýok aýtdyrmadym soňunda galdym. Halypa, ýaş aýdymçylara ýaş aýdymçylara bir söz bilen näme wesýet edip bilerdiňiz? Meň wesýetim Halypa maslahaty bar. Ýoýulman aýtsa gowy görýän. Ýoýulman. A näme şu wagt bir setir ýoýuldygy ondan biz üçin-ä bar ýoýulan ýaly-da ýekeje setir söz. Kyn bolýar. Hawa-la näme. Ol öň bir diňläp gelýän nemäň ol. Düşündim. Hem hemmesine üstünlik. Sungat halkyňky ýol kän. Allajan şu ýollaryny tapsalar her kim ana. Diýjek zatlarym Allajan. Halypa özüňiz patalymy siz? Hudaýa şükür. Haýsy halypa tarapyndan aldyňyz? Bir daýym bardy Aşyrberdi Orazdurdyýew diýip. Hä. Pata berdi. Hawa. Ýanynda kän dep çaldym. Hä, bah. Hawa. Düşündim. Onuň arasynda aýdym aýdyp ugradym welin, ýegen seň gyz sesiň şu aýdyma gelýä, gowrak aýdym öwrende. Aýdyber diýdi, we şeýdip alaý. Pata beren şägirtleriňizi belläp geçip bilersiňizmi? Öz ak ýüregiňize pata ber, pata bolsun, Allajan dowamly bolsun diýip bilejek ýaşlaryňyz barmy şägirtleriňe? Bir Şöhrat Ýomudow diýip bir öz obadaş oglanym bar. Şöhrat Ýomudow. Hawa. Dutarda aýdýar. Şeýlemi? Ana şoňa. Halypa, iki sany gyzym bar diýdiňiz, dogry dälmi? Hawa. Näçe agtyk bar diýdiň? Üç. Düşündim. Mälik Gubaýew höküminde däl-de, Mälik aga höküminde iki sany gyzyňa bir wesýet edip gitmeli. Bir söz bilen. Şu aýdylan wesýet seň gyzyň çagalary, hawa meň babam Mälik aga şu wesýeti edipdir, onam ejeme aýdypdyr, ejemem maňa aýtdy diýlen bir söz bolmaly. Bir söz bilen näme wesýet ederdiňiz halypa? Abraý, jan saglyk. Ana bolsa. Düşündim. Abraýly boldum. Düşündim halypa. Halypa, ine geçilen ýoluň täze sanyny, siziň ýoluňyzyň täze sany şuň bilen jemleýäs halypajan. Ýene bir gezek size köp sag bolsun aýdýan. Janyňyz sag bolsun, görjegiňiz gowy bolsun. Sözümi ýykmadyňyz halypa. Şu Tejen şäherinde Han lezzeti kafenede köp sag bolsun aýdýan. Şu taýda maňa kömek edýän oglanlar bar. Tejen sungat çeşmesi, hawa Tejen sungat gözbaşy Begençjan köp sag bolsun, Gurbanjan köp sag bolsun. Ýigitler ýanym bilen gollaýan oglanlar bar, janlary sag bolsun. Hawa Guwanç Allanazarow toparyna öz toparymada sag bolsun aýdýan. Aýratyn hem Geldi aga bar, halypa jan, janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Halypa, şu sözümiziň soňunda, öz sözüňiziň soňunda aýdasyňyz gelýän zadyňyz, belki çagalaryňyza, agtyklaryňyza, kärdeşleriňize, dost-ýarlaryňyza gowy zatlar aýdasyňyz gelýändir, halypa jan. Size bir uly mümkinçilik döredýär. Guwanç jan, gowy zadyň bir düýbüni tutupsyňyz. Allajan abraý alyň, janyňyz sag bolsun, hemme şu Toparyňyz bilen Allajan. Toýa geliň toýa baraly. Nesip bolsa. Janyňyz sag bolsun. Şeý diýeli. Parlasyn baýdak saýasynda saýalap jan saglyk bilen agam. Toý bolsun. Sag bol halypa. Janyňyz sag bolsun. Ýene bir köp sag bolsun halypa. Biz sizi söýýäs. Diňe biz däl, bütin türkmen halky söýýär sizi. Sag boluň. Hawa, Kiçi Mälik, Mälik Gubaýew. Sag boluň. Hawa, halypa bagşy diýip Adamlar size şeýle bir sungat işgärleri-de diňleýjiler höküminde-de şon ýaly aýtgylar elmydama halkyň dilinde ýaňlanyp durýar. Janyň sag bolsun. Bile bolsun. Ine, mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, geçilen ýoluň täze sanyny ussat halypamyz, halypa bagşymyz Mälik Gubaýew, elbetde, Kiçi Mälik diýip, halk içinde öz sungaty bilen orun goýan ussadymyzyň döredijiligi bilen, birnäçe döreden aýdymlary bilen tanyşdyk nesip edenden, özi bilen içgin tanyşdyk. Şu taýda halypany haýyş eden bir topar diňleýjiler bar, dogrymy aýtsam, şonuň içinde birini kyn tanaýan, galany onlarça, ýüzlerçe, müňlerçe adamlar bar. Ol elbetde halypanyň diňleýjileridir. Olary tanamok, ýöne maňa tanamak gaty bir esasam däl. Hökmany suratda tanamaly diýlen zadam ýok. Durmuşda sungatyň bilen tanalmak diýlen zat gaty bir uly bir uly mekdepmikan diýýän. Elbetde eziz Arkadagymyz halypa-şägirtlik ýoluny öz türkmen halkyna uly bir mekdep edip açyp berdi. Elbetde şoň hem esasyna esaslanyp şu halypalaryň döredip giden eserlerini, aýdymlaryny, sazlaryny ähli Ýaşlarymyzyňam bilmegini isläp, şoňa esaslanyp şu geçilen ýoluň ine täze sanyny Mälik halypa bilen ýazgy etdik. Men siziň hemmäňize hormat goýýan, janyňyz sag bolsun, meň agzalarym, diňleýjilerim, şu meň gepleşigime gatnaşýan myhmanlarymyň diňleýjileri meň diňleýjilerimdir. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Siz meni ýigrenmäň, menem sizi gowy görýän.